çalmada aşıl tüýdügi ödüm gursap çiýerekden sil bir dadım ýiten ýani bol durýa çalmasam. Dadım ýok ýani. Şoňa näçe ysgadypdan aşyk tüýdügi tile ysgadyp ýerin da. Ay çalman ekmek amcakdan gursap çalyp şeýdi uğrendim ama kandarda tatekde bardım. Gürrüň bakam. Çalyp berdim de 20 ýyl 30 ýyl boldy çalýan. Jigde tuğduň üstüne çykyp çalýardym men. Şonda ýaşy bir gyýyl gaýryna aşyk etdiňmi özüňe? Aýal aýçap berdim.